Essalamualeýkum hormatly watandaşlar. Şu günki çykyşymda düýnki Myrat Gurbanow düýn neme diýýärdi bir çykyşynda. O mähriban ýaşulular diýip bir şeýle hormat goýup bir ýaşululara baş ýüzlenip başlady-da yzyndanam o pampers ýaşulular diýip halk maslahatyna barmaň diýip kelläň ýerinde bolsun diýýän sözlerine seret-ä-how. Her kimiň enesi bar, atasy bar. Ýaşululara dil ýetirip ol düwünçege gatnap duran etdiň-ä sen. Utan azjyk ol eneň ataň bardyr-a seňem ol. Öň-ä bir ýaşlar ulanjak bolýardy. Olar-a mitinge çykmady. Indem öz şu dara ne maksatlaryňa ýetmek üçin ýaşululary ulanjak bolýaň. Olar seň aýdygyň şu halk maslahatyna barmalymy, barmaly dälmi senden soramaýarlar agam ol. Onsoňam gaýratyň bolsa özüň bar. Ilki özüň barda bir öňe düş agam Türkmenistana bar hemme kişem barýar sen barsaň. Saňa hökümet hiç zat diýmeýär saňa. Sen halk sen näme etjegini bilýäň barsaň halk seni dula bakdyrýar barsaň. O seň gepiň üçin ýaşuly halk maslahata baryp barman bizem habarlaşyp dur seň adyňy bilýänem ýok soruny bilýänem ýok. Saňa diňe garaşyp otyrlar. Halk garaşyp otyr. Bir barsaň bolýar halk garaşýar saňa.